Şu da aýtjak bolýanym, ämallarymyz ol wagty biziň gyýmat tapýar ki biz öz çyzygymyzy belli edip-de, yslama görä ýaşamaklygy ýürekden kast etmeli. Galan zatlar ki hata zatlar bolýar, oň işi ýagşy. Ýa biziň şu wagt musulman türkmen musulmançylygymyz o jüre däl. Ganymat bolsa bolar, beter gaçyp bermeli däldir muny. Beýtseň milleti gaçyrarsyň, palan edersiň diýen. Muftada biziň Mufti Baýmuhammet diýip bir dostumyz bar. Heýkelli muftileň biri. Mufti Taky Hafizullah'yň şägirdi bi. O wakada okyp gelen Kelally tarapda. O Dehene obasyndan. Naglydaýmy diýdim, Naglyda. Adyňy tutjak, adyny tutsa diýdi. Omy täze ahun bolup muftiçilik alyp gelen wagtlary şu bedgatlara goşulmaýan-ha. Biziňki ýalak bir gürrüň berip, o sap, sada adam. Kemherf adam. Kemru adam, utanjaňrak adam özüne. Ýöne be her nehwi goşulmaýan bolmaly-da. Telefona deň urdurýan bolmaly-da. Bir zat delil tutup, şu bedgatlar iki ortada bar, namazdan soňraky bedgatlar, bir iýer-içer bedgatlar, mowlud bedgaty hiç zat goşulmaýan zat. Ozal muň töweregindäkiler eşidipdirler muny. Ozal bir toýda diýe men ara aldy diýe. Hakky tamam ahunlar, mollalar, ussatlar. Aý beýtmäň dogry däl. Beýtseň bolmar, adamlary gaçyrarsyň, din krizi döredersiň, bu tertip däl, hikmet däl. Ow men diýe ýerden ýere dopuldy diýe. Bu-da aňyrdan alyp gelen tälimi bedgata goşulmaly däl, şu bedgat tutlanda haram. Harama goşulyp boljakmy näme? Halkyň göwnünden sürip. Şuny aýdýan dogry däldir-ä diýdim diýýär. Onuň şonda uzak bir name ýazdym diýýär, ussadyma Mufti Taky Hafizahullah. Uzak bir name ýazdym diýýär. Şeýle-şeýle ussat şeýle boldy, şeýle boldy, şeý diýýärler, şeý diýýärler. Näme edeýin men? Goşulmasaň adamlar dinden gaçyrýar diýýär. Sadaja bir çek jümle ýazypdyr. Bedetun se ijtinab karna farz-i aýn diýipdir. Bedgatlardan gaçmaklyk farz-y aýn diýipdir. Bes boldy, jogap şol. Halkyň göwnüne göjek bolup muňa farz terk etýärmi? Bir milletimiz namazymyza at daksa, arazamyza at daksa, namaz terk edersmi? Aňyrda dur, saňa näme diýerda? O zatda-da şeýle ýa. O zatda-da şoparym bolmaly. Ýaptar Eje ahun tagsyr Henefiňkide okyp ýörkäm, ussatdan biri şahs men şoňa şägirdi, Muhammet ahun Köwseri, tagsyr ol Bäşýursada, şahsy özi gürrüň berdi ha. Kelasda. O-da şu Muhsin Taky Hafizollaň şägirtleriniň biri. Bir ýyl, iki ýyl şo zat okaýan. Men täze gelemde diýýär, Mowludhanyýa çagyrýarlar diýýär. Onuň bu sele, selläň alakasynda göberen bolmaly. Muny mustahap da, mustahap göbermäň muşkili ýok. Selläň özüne mustahap geýmäň günäkärçiligi ýok. Selläň özüne on ýaly mustahap bar. Onam şondan diýýär, bedgata çagyrýarlar mowluda diýýär. Selläň-de mundan alakasy salan wähäbi diýýärler. Näme edeýin? Mufti Taky Hafizullah name ýazdym diýýär. Ussat şeýle şeýle, ussat şeý diýip dur, näme etmeli? Onda selläň alakaňy ýygna, mustahap da. Milletiň kebinden gaçyp mustahap terk etseň irat ýok. Millet töhmete galjak, gürrüňe galjak terk edýär. Ejaza bar. Emma mowlud, şulaň mowludy, ejaza ýok şeýle etmeklige diýipdir. Bu çok bolýan sözüň gysgasy baraýyn diýerse, ýagny öz çyzygymyzy belli etmeli. Asa yslama görä ýaşajak bolsaň, Kurana görä ýaşajak bolsaň, töwerekde-de samsyklar bar, öz içinde-de samsyklar bar. Öz samsygyňa aňyrda dur diýibilmeseň, töwerekdäki samsyklara saňa näme diýmeseň, yslama ýa yslama görä ýaşap bolmaýar. Içiňdäki samsyga nebsiň, daşardaky samsyk-da şeýtan. Daşardaky samsyklar kim nebse görä bolup berende sen gar alyp galjak. Saňa näme diýýär? Şu saňa nämeni öz nebsiňe diýmeli. Ol otada dos oglunyň ýanyna baramda, dükdörüň dos oglunyň ýanyna baramda, aý näme etmeli, aý beýle şey guraý oňuşmaly-la diýdi. Men o hemme hemme kişi bilen oňuşyp bolmaýar. Oňuşmaly-la diýdi. Hemme kişi oňuşyp bolmaýar men diýdi. Nagadamlar aňyrda dur diýmeli diýdi. O näde diýdi men nebsiňe şeý diýmeli diýdi. Nebsiňe şeý diýmeli. Men ýapba diýdim, metjide girip barýarkam, eý-weý bu kafyryň aýtýanyny dek girdim diýdim. Nebsime diýdim-de, eý-weý bu kafyryň aýtýanyny el çek çekýär. Metjide girip barýan indi, men musafir, olar-da dört rekat okyp, tä salam berjek bolup dur. Içimden kafir näme diýýär, wah şu wagt salam berse-de men iki rekat okaýsam-da diýýär. Men kafyryň aýdyp duran zadyny diýdim men-de. Onam ýok-a, onda-da düňňürdäp dur içiňden. Düňňür, içiňden düňňürdäp duran nebsiňe, daşardan mara hem samsyklap duran şeýtanlara, ynsanjygyň şeýtanyna saňa näme diýmeseň, aňyrda dur diýmeseň, musulmança bol, ýaşap bolmaýar. Lopby kelam şi. Lopby kelam şeýle, özüň bilen öz peýseläňi etmeli. Ha, başdaky aýdan gürrüňde, ýalňyşmaýan ýok, hata etmeýän ýok, derrew istigfar we toba bilen jogran etmeli. Ýöne şoňa gaýym durmaly ýaly. Taskyryl Owliýada men bir dastan okydym. Bir Hudaýyň bendesi diwaryň bärsinde bolmaly, aňyrdan bir ses geldi diýýär. Allah bilen kasam saňa berjekkä diýip diýýär. Şeýle gözledim diýýär, Beşri Hafiz rahmetullahi aleýh, ýanynda adam ýok, özi bekemleşip barýarmyş diýip. Eşidýäň? Şeýle gözledim diýýär, Beşri Hafiz rahmetullahi aleýh, adam ýok hali ýanynda diýýär. Özi özi bilen Allah bilen kasam saňa berjekkä diýip aýtdy diýýär. Özi özüne diýýär. Näme eken sen mobaýla günä garşy çagyryp durla. Jama sen günä garşy çagyryp durla. Aňyrdan namys gelende şeý başyňy galdyryp gör. Allah bilen gözlejek diýýär. Özüň ýeňmeli. Özüň ýeňjek-de bolsaň malahyň ýoly şi. Doga etmeli, gawy adamlar bilen gezmeli, teleki dostuny göwrä çekmeli. Ýogsam bolmaýar. Üçüň içinde iň möhüm näme? Gawy adamlar bilen gezmeli. Gawy adamlar bilen gezseň, şoň imany, şoň ahlagy, şoň hemmeti, şoň azymy saňa ýokaşýar. Teleki adam bilen gezip hiç wagtda gawy bolup bolmaýar. Hany bu muhitde kim beter fasyt bolany, gawusy näme? Jemaat tebliga çykmaly.